Balyklary kenara getirip, göreýin şular etýämi etmeýämi? Ähdi-ygrarynda durýarmy durmaýarmy? Durmadylar. Ow, balyk olja nagadar balyk bar. Näçe beraber boldy? Biziňki-de şo-da şu wagt. Kän pul berlipdi. Aý, bu kim aňyrsyny görenmiň? Hatda ahuna çenli alypdy şuny. Ahun almagy delil däl ki. Biziň eýbimiz özümizde, dinimizde eýp ýok, şerigatymyzda eýp ýok, eýp özümizde. Kyýamat günümiz şu jezalar boljak-ha. Kän adamlar doňňuzyň suratynda bolup, ýüzi doňňuzyň ýüzi bolup, eli aýagy adam bolup, bagzy adamlar meselem möjek bolup, her form şekilde boljak. Bir gün öwlüýäň biri Käbä zyýarat edip durka, gündiz çyra bilen ýatyp gözleýän-de, çyra bilen. Bir adamyň biri aýdypdyr, Ýaşuly näme gözleýäň sen? Çyra gündiz çyra ýakypdyrsyň. Men adam gözleýän diý. O adam dälmi şol Käbäň daşyna aýlanyp duranlar? Ýok, bular biri ýolbars, biri şagal, biri tilki, biri doňňuz, gidiberýär şeýdip. Bu adam az görünýär diýýär. Näme edýän şüm? Nuzul pul bilen Mekgä gidipdir. Merdimiň hakyny iýip Mekgä gidipdir. Nardaçylyk bilen Mekgä gidipdir. Onuň munuň hakyny depeläp-de, döwletiň üsti bilen dilli bolup-da Mekgä gidipdir. Oň ýerine başga bir adam gitmelimişdir. Biz eşidire bolýar. Ruhany men diýip döwlet äkitýär ineme pul bilen. Gelip-de Hezrew ýaly gapy-gapy aýlanyp-da on million, 20 million pul alyp dädeňi haj edeýin diýip aslan hajy bolmaýar. Hany biz ahunmy? Şu işleri etmeli, Hudaýtagalanyň bir ejaza bermedik zadyny etmeli yzyndan umytymyz bolmaly. Haçan biziň ömrümiz näçe? Ýüz ýyl ýaşamaýarys, ýüz ýaşamaýarys. Halafa, ýagny gowy adamlar. Hudaý Tagalanyň söýýän adamlary hökümete geldi, janyşin boldy, gowyň yzyny tutdy. Min ba'dihim halfun. Ondan soňra nabap adamlar geldi, fasyt adamlar geldi. Warisul kitabe. Kitaba eýe boldular. Towraty, Kurana, Injili, Zebura eýe boldular. Ýahuzuna arada hazel edna. Dünýäň metasynyň telekez metany bile aldylar. Dini şerigaty satdylar, pul diýip çapdylar. Pula ýortdular. Warisul kitab. El-ulema werasetul enbiýa diýip muny okaýarlar. Biz pygambaryň janyşyny, biz pygambaryň yzyny tutjak. Emma pul diýip ýortdular. We ýene aýtdylar, Seýagfiru lena. O ýehudlar näme diýdi? Seýagfiru lena. Bizi Hudaý Tagala magfiret etýär. Biz behişdi diýdiler. Biz azdyk. Bize belalar kän gelmeli. Kitabyň aýdyşy, kyýamadyň nyşanalary şu ki, bir bela gelenden soňra diýýär, başga belalarda şondan toba etmese, indiki belalar gelamasyn diýip, toba etmese, eýni bir tesbiň gyrlanda dänesiniň her haýsy bir ýere gidişi ýalak, şo jür edip ýagar diýýär. Bize betbagtçylyk geldi. Amyly, sebebi her näme bolsun, biziň üstümize geldi sil. Tamam zatlarymyzy dargatdy. Hop, näme etdik, toba etdikmi? Etmedik tobany. Haýsy banka baraýyn diýip ýörtük. Ýalandan mohur urdurdyk, ýalandan zat aldyk, pul aldyk. Biz owal meger şu zatlar bilen oňýarysmy? Hany biziň imanymyz? Nirä gitdi? Musulman-da biz. Imanymyz hany? Ineme günä etdiler ýowutlar. Yzyndan-da utanmany bişerm Seýagfiru lena diýdi. Hudaý Tagala bizi magfiret etýär diýdi. Biziňki-de şol. Kyn görsek-de şol, kyn görmesek-de şol. Aý Allaň özi geçer-dä. Ýäni Alla geçer diýmek Kurana towhin dälmi? Alla aýdyp dur haram şu zat etmäň diýip. Pygamber aleyhissalam aýdyp dur, ineme rowaýatlar bar, fukahalar aýdyp dur. Ýene etmeli yzyndan bir ahanetde-de Hudaý Tagala gurmaly, Seýagfiru lena diýmeli. Biz-de şony aýtýarys. Indi ýehudlaryň aýdanyny aýdyp dur. Magfyrat eder Allah diýip.